Sesleri bir çekediň. Sekizinji jelese Terjümeýi lefzi rewan Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Terjümeýi Kurandan Sure-i Bakaradan gelip ýetdi 26-njy aýata. Geçenki dersleň mowzusy bilen jedit aýdyljak gürrüň aýra bir gürrüň. Owal başdan Kuranyň Sure Bakaraň özünden başdaky dört aýat. Elif Lam Mim bilen ki oň manysyny Allah bir Taala bilen Pygamberimiz gowy bilýär, belki şola bilýär, bäş aýat bolýar. Ol kamyl muhlyslaň hakynda boldy. Muhlys zenanalar, muhlys erk adamlaň hakynda boldy. Yzyndaky iki däne aýat kimiň hakynda boldy? Çyn kafyrlaň hakynda boldy. Çyn kafyrlar iki Allah Taala olaň ýürekleriniň duýgusyndan habar bolanlygy derekli ýüreklerine olaň mohr urupdyr. Oňa näme diýerler? Mohri jepbariýet diýilýär. Olara hiç wagtda toba nesip etmeýär ol adamlara. Yzyndan Allah teberek we taala Rabbymyz on üç däne aýat aýtdy. Kimiň hakynda? Musalman haý şynasnameýiň hakynda. Ady musulmanlaň hakynda. Gelinler jaýlaşdyraň. Şeýle bolýar, şeýleje, şeýle jaýlaşdyraň. Ady musulmanlaň hakynda boldy. 13 däne aýat. Kafirleň hakynda 2 däne aýat. Çyn muhlyslaň hakynda 4 däne aýat. Emma ady musulmanlaň hakynda 13 däne aýat. Näme diýip ady musulmanlaň hakynda beter Allah Taala kän söz açypdyr. Kuranyň içinde-de kän şonuň hakynda söz açylypdyr. Şoňki bela nisbet ady musulmanlaryň üstünden yslama zerer hemişe kän gelipdir. Ady musulmanlaryň üstünden yslama kän zerer gelipdir. Awwalky dört aýat muhlyslaryň hakynda, yzyndaky iki däne aýat Sure Bakaradan çyn kafirlaryň hakynda, yzyndan on üç däne aýat şol ady musulmanlar iki La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Emma Allah şony men kabul etmeýän diýipdir, şonuň Allah diýeni şolaryň hakynda. We yzyndan Hudaý Tebarek Taala näme etdi? Allah Taala soňram öz Halyklygyny, Malyklygyny, Razyklygyny öz towhidine garşy çagyrdy. Soňky aýatynda Allah Tebarek Taala Risalatyň üstüne gürrüň etdi. Pygambaryň kitaby ki, pygambar kitap Allah tarapyndan getiripdir, Kuran, şu Allahyň tarapyndan gelenliginiň haklygyny başarsaňyz şuny ýaly getiriň da diýip Hudaý Taala näme etdi? Mubarze talebi etdi. Tahaddi diýdi-de. Eger başarmasaňyz hiç wagtda başarmarsyňyz diýip Hudaý Taala aýtdy. Oýdun Allah Taala näme etdi? Buşluk berdi. Olar ýeke näme? Iman getiripdirler. Oşa suratynda bar Rahim. Ameli salih etdiler. Jaýlary näme? Jennet boljakdygyny aýtdy. Iman getirmeýänleriň hakynda cehennem, iman getiren hakynda näme boldy? Jennet boldy. Indi bu mowzu ştada ewady ýygnanylan mowzu. Indi yzyndan Allah tebarek we taala ştada 26-njy aýatda Rabbimiz Allah Taala Bir syry zatlara mesal urlupdyr. Şo urlan mesallaryň üstünden Pygambarymyzyň pygambarlygynyň hakynda, Kuran Allah Tagalanyň kelamlygynyň hakynda şo zamanyň kafirleri, munafyklary gürrüň salypdyrlar. Gürrüň nämäň üstüne? Üç aýat okyp bereýin. Innallaha la ýestahî en ýadribe meselen ma ba'udeten fema fewkaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الله ترشتادا çybyna mesal bolanlygyny aýtýar. Hudaý Teala Kuranda ne kadar zatlar mesal urupdyr. Hamana sygryň hakynda sygryň dastany gelipdir Kuranda. Hamana. Osam soňram garynçaň gürrüň bar Kuranda. Möýüň gürrüň bar. Meselüllezine ittehadu min dunillahi awliya kemeselil ankebut diýipdir Hudaý Teala. Hudaýdan gaýry ýabşyp-da bar, ybadat edip, şoňa sygynyp berenleň mesaly möý ýalak diýipdir. Allah Teala garynçaň da gürrüňini Kuranda getiripdir. Şoňa meňzeş Allah Tebarek Teala mesal urýar Kuranda. Onsoň şo zam şu mesallaryň mukabylynda şo zamanyň kafirleri bi Allanyň kelamy bolsa bi mesalda näme işleýär diýipdirler bilýäňmi? Hudaý Taala Malikül Mulk, patyşalaryň patyşasy, ýedi gat atman, ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran Hudaý Taala çybyna näme mesal urupdyr diýipdirler. Siňege näme mesal urýar? Ha, möýe näme mesal urýar diýip şo zamanda irad alypdyrlar. Allah tebarek we taala şolaň gybalynda ştada aýdypdyr ki näme, Innallaha, bişek Allah taala, la ýestehî, haýa etmeýär diýýär Hudaý taala. Haýa etmeýär diýenler näme? Haýa diýip näme diýilýär? Şo bir bir etjek bolýar, utanýar-da. Hyjalat çekmeýär diýip aýtdygy. La ýetruku, terk etmeýär diýip aýtdygy. Muhtelif terjime edipdirler. Hemmesiniň maksady-myrady näme? Allah teberek we teala çekinip duranak. Nämeden? Eý ýadribe meselen. Ki mesal ursun nämä? Be'uze, çybyna diýýär. Çybyna Hudaý teala mesal urmaklykdan çekilip duranak diýipdir. Näme diýip? Çünki mesalda maksat näme? Şu bir zady düşündirmeklik maksat bar. Mesaldan maksat şo, bilýäňmi? Sen bir zada mesal urýarsyň, tarapa mesele näme edýärsiň? Asan etýärsiň. Hoşçaram başat ki sirri dilberan, goftaýet der hadisi digeran diýýär. Şu wagt hamana sohanany-da bereňde bir dastany diniň üstünden sen nägadar gürrüňler aýdaňda tarap gowrak alýar şony. Dogry özüni aýdaňdan dastanyň üstüne garypda şu tada şu gürrüň bar bu tada şu gürrüň bar diýip aýdaňda tarap näme etýär gowrak alýar şony. Allah teberek we teala şu tada näme diýýär? Hudaý teala haýa etmeýär ki näme gelsin bir çybyny mesal ursun fema fawkaha ýa çybyndan göňde diýipdir. Fema fawkaha bäzin şony terjime edipdirler çybynyň göňünde näme ganat bar diýýär. Şu wagt ilmi taýdan sabyt edipdirler çybynyň depesinde bir gyzylja möjejik ýaşaýar diýýär. Ýaşaýşy diýýär şu çybnyň emmana ýabşapdyr diýýär. Çybnyň özi nämeki, oňa-da biraz ýabşar ýaly bolýar. Şoň depejiginde bir däne mowjut bar, bir ýar Hudaýdan ýaradan zady bar, şo-da şo çybyny ýabşyp, o-da şo çybynyň emmandan iýýär diýýär. Bu-da elmi taýdan Kuranyň bir mugjyzasy. Kurany keşfiýaty elmi bilen terjime edilmeýär. Mana edilmeýär, tefsir edilmeýär. Şo näme diýip, şaýat geljekde başga bir zat bolup çyksa, onda biz Kuranyň terjimesini ýalňyş diýmek bolýar, bilýäňmi? Ýok, Kuranyň manasy belli. Açyklamasyny pygamberimiz aýdypdyr, mufessirler aýdypdyr. Biz eýni şoňlar ýalak düşünmeli. Ýöne bäzem bir näme bolýar? Keşfiýaty elmi bolýar-da. Sen keşfiýaty elmi bolýar. Hamana Hudaý Teala Kuranda we teral jibal tahsabuha jamida diýýär. Sen daglary görýärsiň, duranmyka diýýän diýýär-de. We hiýe temurru marras sahab diýýär. Eý şu daglar diýýär, bulutlaryň ýörişi ýaly şuda diýýär, gidip gelip dur diýýär-de. Daglar şu wagt seň göz ýanyňda dur-da. Şeýdämi? Onsoň şony müfessirler şo zamanda açyklapdyrlar ki, şu kyýamat güni boljak zat diýipdirler. Kyýamat güni boljak zat diýipdirler. Emma şu elmi taýdan näme diýerler? Hop, elmi taýdan şo köre zemine aýlanyp dur diýerler, şeýdämi? Şoňa biz eşara diýilýär, düşünýärmi? Tefsiri Kuran ba iktişafaty elmi edilmeýär. Şo suratynda, Fema fewkaha, ýa çybyndan göňde Hudaý Tagala bir zat emel ursun, Allah Tagala mundan hiç bir utanjy ýok ýa. Hop. Arada şu mesalyň mukabylynda iki jemaat bar. Bir imanly adamlar bar. Bir-de imansyz adamlar bar. Imanly adamlar ýüregi dogry adamlar. Allah Tagala etigady bar, kyýamata etigady bar, jennet jähenneme etigady bar. Imansyz adamlar ýürekleri dogry däl, Hudaý Tagala dogry etigady ýok, jennete dogry etigady ýok. Amally näme bolýar? Şoňa görä gowşak bolýar ýani. Omar näme diýýär? Feemmellezine amenu, pes olar ki iman getiripdirler. Heleýden, erkekden, feýa'lemune, pes şolar bilýärler, ennehu şu mesal, el-hakku min rabbihim. Şu biziň Rabbymyzyň Allaň tarapyndan bize bir zat düşündirmeli üçin gelen mesal diýip, şolar iman getirýärler diýip. Şony bilýärler hakykadan. Emma, we emmellezine keferu, olar ise kafir bolupdyrlar. Kafirler bir şu külini inkar edip durarlar we bir şol ýalandan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenlerinde olar bahanaň edinler. Feýekulun aýtýarlar, Mâzâ aradallahu? Näme Allah irade etýär bihâzâ mesele? Şu mesal bilen Hudaý näme düşündirjek bolýar diýip diýýär, irad alýarlar diýip. Allah Taala näme diýýär? Yudillu bihi kesira. Ne gadarlary gümrah etýär Allah şu mesal bilen diýýär. Mesal bir. We yehdi bihi kesira. Ne gadarda Allah Taala şu mesal bilen hidaýet etýär diýýär. Emma kimi gümrah etýär? Ve mâ yudillu bihi, gümrah etmeýär şu mesal bilen, illel fâsikîn, meger fasyklary diýipdir. Biz gördük, Hudaý Teala mesal urupdy. Mesalyň gybalynda iki güruh adamlar bar. Ýa çyn kafirler bar, ýa ýalandan musulmanlar bar, ikisi-de kafir bolýar. Ýa çyn mu'minler bar, çyn muhlyslar bar. Mesal bir mesal. Emma şu bir mesalyň üstünden nagat adamlar hidaýat tapýar, nagat adamlar gümrah bolýar. Näme diýip? Ene şu formulýada göze. Şu taýda gaw çekdirme biziň öňüne bişirip goýsalar. Çekdirme ýagylja çekdirme sen çekdirmän sen iýjek bolsaň ýagylja çekdirmäni gaw bar ahym imanyňa siňjek bolsaň muňa näme gerek güýçlüje mäde gerek. Daýaw bir içer ýagdaý gerek. Nagat adamlar bolýar şu wagt ýagly çekdirmän iýibilmeýär. Näme diýip şo içer ýagdaýy dogry däl. Wagtyky bir adam bolýar mesal bir mesal çekdirme şo çekdirme süzme şo süzme nahar şo nahar Ha, şoňa meňzeş bar, kebap şo kebap. Emma şo nahar, şo kebap nahat adamlaryň sazgarysy ýok. Näme diýip, içeri ýagdaýy dogry däl. Mädesi dogry işlänok. Düşünip bilýäňmi? Şu suratynda wagty ki mesal bir mesal, Allatagala ol adamlar ki ýürekleri dogry, dogry düşünjek bolýar, dogry oýlanýar. Hudaý Taala näme diýýänka? Näme düşündirjek bolýanka? Näme üçin şu mysal urupdyr? Allah Taala şolary hidaýat etýär diýýär, şu mysal bilen. Emma olaryň ýürekleri dogry däl, bilýäňmi? Şu ýürekleri dogry bolmadygy derekli, dogry düşünmejek bolýar-da, dogry pähm etmejek bolýar. Allah Taala şoň dogry düşünmejek boldugy derekli, Hudaý Taala şony näme etýär diýýär? Gomrah etýär diýýär. Biz onda awwal kimden bolupdyr? Bendeden bolupdyr, bilýäňmi? Wagty ki bendäň ýüreginde dogrulyk bolsa, Allah Taala şony dogra hidaýat etýär. Biziň öz türkmen il aramyzda bilýäňmi, bir türkmençilikde bir ulaka mährumyýet bar, o-da näme? Doga etmekden alkymda. Biziň türkmen ilimiz bar, külli dogadan mährumdyr. Hemmesi şu ahunyň agzyny gözläp durlar-da, ahun ämin, ämin, ämin bilýäňmi? Biziňkile şu oturyp Hudaý Taala ýalbarmadan gynansak-da mährum bolgaly. Sünnet tertipde wagty ki aradan çykýar, Hudaýa ýalbarmaklyk bar biziň aramyzda aslynda geň bolugdy. Men ta ýadymda şu täze Kümüşdepä gelemde, oň aňyrdan biri Kuran okaýanyň biri eline bir däne çüýşük, bir paket çüýşük bilen 5 funtan alyp gelýär. Otda 5 funtan kän zat. Näme, onda men Kuran hatm etdim. Maňa Kuran hatmyň dogasyny okyp ber diýýär. Men Hudaý minneti 30 para şeş şeýle bolýar. Şu kitaby şu durşuna hatm edipdir. Sen oturyp indi 2 daýyga oturyp Hudaý täk ýalbarjak. Şu ýalňyş men Kuran okydym, sen menden kabul et, sogabyny ýalla falany falany falanylara bagyşlaýan, ýalla menden kabul et diýme şoňa ahun gerekmi? Öwredilmäpdir bilýäňmi? Diýilmäpdir. Dogry düşündirilmäpdir nagadar zatlarda bize. Sen şo Horasana gidende, Beluçistana gidende garrydan turudan, ýaşdan kiçiden şeýdip ýalbaryp oturan kän görersiň metjitlerde. Emma men şu wagta çenli türkmen ili arasynda Şu türkmençilikde bir adam men göremak oturyp namazdan soram özi oturyp ýalbaryp sygynypda barahym özüni barahym muşkilatdan Hudaý Taala aýtsyn bilýäň. Halinki hadysda gelýän hem men lem ýes'elillah ýagzab aleýh her kim Allahdan dilemese Allah şoňa gazap etýär diýýär-de. Biz şundan küllimiz gaty mährum bolarys bilýärsiň. Goşmaça taýdan ýürek dogry bolmaly-da. Ýürekden eger dogry ýalbarsaň Allah Taala näme diýýär? Ve men yu'min billahi yehdi kalbe. Her kim Allaha mu'min bolsa çyn Hudaýa sygynsaň Hudaý seniň kalbyň hedaýat etjek diýipdir. Kim hedaýat etjek? Ýehdi kalbehu. Allah Taala hedaýat etjek diýipdir. O zaman şu taýdan bar özünden dilemeli. Ýüregiňde dogrulyk kökelmeli, ýüregiňde dogry duýgy kökelmeli, dogry kast kökelmeli, dogry niýet kökelmeli. Hudaý Taala seni hem hedaýat etjek olmuşlar. Innallaha bişek Allah Taala la ýestehî utanmaýar. Eý ýadribeke mesal ursun, eý ýadribeke ursun meselen mesal ursun nämeden? Mä ba'udatin çybyn Femâ fewkaýa çybynyň gögden mesal urmaklyga Hudaý Taala utanmaýar. Emma mesalyň mukabylynda iki güruh adamlar bar. Feammellezine âmenû pes ol adamlary ki, ol bir zenanlary ki, âmenû iman getirdiler. Feýa'lemûne pes şolar bilýärler, ennehu şol mesal, el-hakku hak, min Rabbihim öz Rablarynyň tarapyndan, Allah Taala bir zady düşündirmeden üçin şu mesal uranlygyny Imanly adamlar bilýärler. We emmellezine keferu emma ol erkek zenan erkek kafir bolupdyrlar ýa ady musulman feýekulun pes olar aýtýarlar näme diýýärler Mada eradallahu nämäni Allah Taala irade etýär bihada mesela şu mesal bilen Allah Taala näme diýýär Yudillu bihi gumrah etýär Allah Taala şu mesal bilen kesiren köpüni Köp adam Hudaý Tagala şu mesal bilen gümrah etýär. Ondan soram, Ve ýehdi bihi kesira, Nagadarlary Hudaý Tagala şu mesal bilen hidaýat etýär. Ýagny näme gümrah etýäň? Hudaý Tagala özünden ştada ýaňky beraat diýilýär-de. Özüni Allah Tagala arassalaýar. Men gümrah etmeýän diýipdir. Kimi gümrah etýän? Ve ma yudillu bihi, Allah Tagala gümrah etmeýär şu mesal bilen illel fasikin, meger pasyklary diýýär, betkarlary diýýär. Hudaý Tagala pasyklary gümrah etýän diýipdir, bilýäňmi? Biz eger biz pasyk bolmasak, betkar bolmasak, bet emel bolmasak, Alla-da hiç wagtda bizi gümrah etjek däl diýende. Hudaý Tagala her kim iki wagty öz amaly dogry diýär, bilýäňmi? Öz niýeti dogry diýär, Hudaý Tagala näme etýär adamy? Aslynda seň indigiň etmeýär Hudaý Tagala. Kuranda gelýär-de, haýsy suräň ahyrlary şo owadan ýazylmyş Alla Tagala näme diýýär oda? Gul, aýt eý Muhammed Mustafa. Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Alla siziň perwaňyzy etmeýär. Allah Taala siziň gaýgyňyzy däl. Biz Hudaý Taala Erhamur Rahymyn diýýäs-de. Bişek-de şeýle. Mähriban Taala mähribanan diýýäs, bişek-de şeýle. Eneňden 70 barabar muhabbeti bendä kän diýýär. Bişek-de şeýle. 70 diýilýän lafz arabi dilde ýani binahaýat diýip aýtdygy. 70 murat däl, ýani beter Hudaý Taala mähribaty güýçli. Şo mähriban Hudaý Taala näme diýýär? Aýt eý Muhammed Mustafa. Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär, lewlâ du'âukum, eger siziň ybadatyňyz bolmasa, eger etaatyňyz bolmasa diýýär. Hudaý-da seň gaýgyňda däl diýýär-de. Wagt siziň ýaşaýşyňyzda namaz ýok, namaz jemaat ýok, üşür ýok, hijap ýok, şeriata paýan bendi ýok, mä ýa'ba'u bikum Rabbi. Meniň Rabbym Allah ki Erhamur Rahimin, siziň perwaňyzy etmeýär. O-da siziň gaýgyňyzda däl diýýär, bilýärsiňmi? O-da siziň gaýgyňyzda däl diýýär. Onsoň şo taýda näme etmek gerek? Şol fasyk bolmaklykdan çykmaly. Fasyklar kim indi? Hudaý Teala özi aýtýar size, fasyklar kim? Ellezine ýenkuzune ahdallahi min ba'di mithaqihi we ýekteune ma emerallahu bih we ýekteune ma emerallahu bihi en ýusala we ýufsidune fil ard ulaike humul hasirun. Kuranda ellezi gelse kesi bolýar-da. Ellezine bolsa kesanike bolýar. Ellezine şu fasyklar ol bir adamlar eke ýenkuzune ýagny nagz etýärler. Pozýarlar. Nämäni? Ahdallahi. Allanyň ähdini diýýär. Allaň ähdi näme bolýar? Alemi ruhda, owwal Hudaý biziň ruhlarymyzy ýaradanda, şonda Elestu bi Rabbikum diýipdir Hudaý Tagala. Men siziň Rabbyňyz dälmi diýipdir diýýär-de. Şonda tamam ruhlar ki biz-de şoň içinde mişdik, şol bize şonda Bele, ýa Allah sen biziň Rabbymyz diýipdir. Ýadyndan çykypdyr bir nagadaldan ki bizde şoň jümlesinden pygambarlar gelipdirler bilýäňmi? Hidaýat gelipdir ki ynsanyň şu eden ähdi peýmany nämesinde şu ynsanyň ýadyna salsynlar bilýäňmi? Ýenkuzune bozýarlar, çözýärler nämäni? Ahdallahi Allanyň ähdini min ba'di misakihi gaýym düwenden soňra diýýär. Misak bilen özi bir bar ahd bolýar, bir bilen misak bolýar. Ahd diýenleri sadaja söz berýär-de. Barjakmy men baryp ýatyn diýip. Etjek muny çäşim diýýär. Söz berýär, muňa äht diýýär. Misak diýenleri kasam bilen hemra. Wallahy ýerine men bararyn diýýär. Wallahy ýerine men bererin. Wallahy ýerine men duraryn. Kasam bilen et baglanan ähde näme diýilýär? Misak diýýärler. Indi fasyklar näme etýärler? Ýankuzuna bozýarlar. Döwýärler ahdallahi, Allanyň şo misagyny, şo Elestu bi Rabbikum Hudaý Tagala sen biziň Rabbymyz diýip dursa, şol ähdi min ba'di misakihi şol gaýym baglandan soňra diýýär. Oň ulamalar diýipdir ýöne, ahdalladan fakat Elestu bi Rabbikum däl diýipdirler. Haýsy bir ähdi-peýmany ki din ýolunda, diýanat ýolunda bizden alnypdyr, şoň hemmesi näme bolýar? Hudaý Tagala bilen söz etdigim bolýar. Soram näme? We ýekteune kesýärler şo fasyklar nämäni? Mä ol bir zadyny ki emarallahu bihi en ýusala diýýär. Allah emretdi wesl etmekligi diýýär. Allah Tagala wesl etmekligi emreden zadyny diýýär, şony näme etýärler? Ýekteun gat etýärler diýýär. Allah Tagala nämäni emredipdir wesl etmekligi? Hamana wada Kuranda gelýär. Kuranda umumy suratynda Her ýerde Allah Tagalanyň emri gelse, pygamber-de şoň gapdalyndan gelýär. Atiullaha we rasulehu. We wesl etmeli şuny bilýäňmi? Allah, sen men Allaň diýenini etýän, hi? Aý, Kuran amal etsek bolar biz, sünnet näme? Ýok. Hudaý sen näme diýýär? Fasyklar ol bular ki, ma ýekteune kesýärler, ma amarallahu bihi en ýusal. Allah Tagala wesl etmeklige buýran zadyny gat etýärler diýýär. Şolara Hudaý Tagala näme diýýär? Fasyk diýipdir, bilýäňmi? Bir wesl etmeklik zadyň biri näme? Hudaý Tagala öz etatyna buýurýar, pygamberiniň etatyna buýurýar. Hudaý Tagala eýni ikisini bileje getiripdir, bilýäňmi? Hamala näme diýýär? Ýuti'unallaha we rasulehu. Allah bilen pygamberiň diýenini etýärler diýýär. Ati'ullaha we ati'ur rasul. Allaň diýenini ediň, jelle jelaluhu, pygamberiň-de diýenini ediň. Aminu billahi we rasulihi. Allaha-da iman getiriň, pygamberine-de iman getiriň diýýär, bilýäňmi? Iza kazallahu we rasuluhu, Allah höküm etse, pygamber-de höküm etse diýýär, bilýäňmi? Ýene Hudaý Tagala öz adyny bile getirýär. Çün Allah Resul eger juda boljak bolsa, onda sen namazy näce okyjak? Araza näce tutjak? Haja näce gitjek? Çünki şu zatlary kim tälim beripdir? Pygamberimiz tälim beripdir, bilýäňmi? Biz onda Allah bilen pygamber juda bolmaklygy gaýry mümkin ýani. Belki bar ahim ştada altynjy paraň başjagazynda gelýär, Allah gorysyn. Bundan ýedilenji, bundan altynjy. Hudaý sen näme diýýär bunda? Innellezine yekfurune billahi we rusulihi bişek olar ki kufr etdiler, kafir boldular Allah bilen pygamberlere. Ondan soň we yuridune şolar irade etýärler ay yufarriqu beýnallahi we rusuli Allah bilen pygamberleriň arasyny juda etjek bolýarlar. Aý Kurana amal etseň bolar. Sünnete beter gaýym durup durmaly däldir. Bijirli däl ahy. Näme gadar bar? Yufarriquna ay ay yufarriqu ki tefrik etdiler, juda etdiler. Beýnallahi we rusulihi Allah bilen pygamberiň arasyny juda etjek bolýarlar pygamberleriň arasyny. Näme diýerler? We yaquluna nu'minu bi ba'd aýtýarlar bazysyna iman getirdik we nekfuru bi ba'd. Nagadyryny kufr etdik diýýär. We yuriduna en yettehizu beýne zalike sebila şu ortada bir ýol oýnajak bolýarlar. Hudaý sen näme diýýär? Ulaike humul kafirune hakka. Çyn kafir şolar diýipdir Hudaý saklasyn. Çyn kafir şolar diýipdir. Şu günki günde bar, ahim öz Iranymyzda-da bar. Arada biri Mufti Merdani bilen ýaňky o bir Fezaý Mejazide munazara etdi ahim. Ýadyňa düşýärmi? Fakat Kuran diýip dur bilýäňmi? Şu fakat Kuran diýip duran adam näle kem boldy? Şolar iki Allah bilen pygamber juda etjek bolýarlar. Ýagny Kuran, Kuran, Kuran diýip pygamberiň sünnetini inkar edipdir, pygamber eke 23 ýyl pygamberçilik edipdir, gelip şoň tälimatyny kenara goýup özünden Kuranyň üstünden bir namaz bejeripdir, Kuranyň üstünden araza bejeripdir, Kuranyň üstünden haç bejeripdir, Kuranyň üstünden ýer baýypdy. Allah näme diýipdi? Ulaike humul kafirun hakka. Çyn kafir şolar diýýär Hudaý hakka. Ve a'tedna lil kafirine azaben muhin. Emma wellezine amenu olar ki iman getirdiler billahi we rusuli Allah bilen pygamberlerine we lem yufarriku beyne ahadin minhum olaň aralaryny juda etmediler. Ulaike sewfe yu'tihim ujurahum. Inälekin Hudaý Tagalaň padaşlaryny berjek diýip aýtýar. O zaman şu taýdan fasyk adamlar näme etýärler diýýär? Allah bilen Tagalanyň şu emr eden zatlary wesl et diýip, şony gat etýärler diýip. Bir buýran zady näme bilýärsiňmi? Bir buýran zady ki tabşyrypdyr, west etmeklige näme? Miman gelipdir, gel diýip aýdaga. Kim şo bilýäňmi? Sile-i rehm. Doganyň ma, gardaşyň ma. Ha. Nesihada gulak asmasaň şudur. Men saňa aýtdym, bilýäňmi? Ýatdyň gelip ştat okaýarsyň diýdim. Şujra bolýar da. Nesihada gulak asmasaň. Ulyň diýenimizde ulýar diýipdir. Tabşyryk gördüm aý ýogsam. Ýatdyň gelip ştat okaý diýip. Gulak asmadyk. Kän haýyrdan galdyň Gurban. We-de sile-i rehmi Hudaý Tagala nagt tabşyrypdyr. Kuranda näçe ýerde lanat gelipdir? Şu bir lanat gelen adamdan kim bilýäňmi? Şu seleýi rehmi gat etýän adamlar. Ine şu atamana bäş aýal dogan, ýedi-sekiz erkek dogan, şuň hemmesi bilen akgajan we wakgajan bolup bolmaýar. Oň ýanyndaky gara saç fark etýär, oň ýanyndaky sary saç fark etýär. Hulasy bir nebsiň ugruna gitýär. Hemmesi deň däl şulaň bilýäňmi? Oň ýerine sen sada gat etmeli däl şu zatlary. Sen azyndan az gatnaşyp başarmaýaňmy? Salamun aleýkum we aleýkumessalam. Aýtda gurbana baryp durmaly. Elinden gelýän kömegi edip durmaly. Şu Hudaýdan en şu wagt biz nebsimiň tersine namaz okaýas. Nebsimiň tersine namähremde gözüni oklaýas. O-da nebsiň tersine da. Sahaba gelýär, ýa Resulallah diýýär, men şu ýerde diýýär bir dogan gardaşym bar. Şu dol maňa diýýär, edep berýärler diýýär. Ola gelen hakka diýen gürrüň aýtýar. Inden hak diýen gürrüň aýtýar. Men-de şolara baryp durun diýýär. Pygamber Hudaý näme şoňa näme diýipdir? Sen şu etýän işiň en şu gum alyp, bagyşlaň size tarşy işaret edýän, gum alyp diýipdir, şeýtanyň gözüne guýýan ýalak diýipdir diýýär. O Pygamber Hudaý näme diýýär? Sele-i rehm diýenler barana barmak däl diýýär. O barana kemmek şu barýar rahim. Şu gat edene barmak diýýär, bilýäňmi? O zaman doganymyzdyr, aýal doganymyzdyr. Hulasa bizde tagsyr bolup barha öýkeläpdir. Ýa onda tagsyr bolupdyr, özi öýkeläpdir. Be her nehwi şi telefon bilen, SMS bilen, be her nehwi şu patyklykdan bir çykjak bolsak bara Seleýi rehimden gaty göwrämizi, ýagny gat etmekden gaty göwrämizi çekmek. Hop, ondan soň hem näme? Ve yufsidune fil ard diýipdir. Şu fasyklar ýeriň ýüzünde fesat etýärler diýipdir. Marhul Kuran ejip terjime edipdir. Ve yufsidune fil ardy. Fesat etýärler mantygada diýipdir. Subhanallah. Men geň galdym bilýän. Bu bir adam şu wagt bir adam patyşa bolmasa bütin ýerde fesat edip başarmaýar ki. Bilýäňmi? Bir adam fasyk bolsa, fasyk bolsa öz obasyny fesat etýär. Öz mantagasyna eli ýetýär, bilýäňmi? Tirýek satmak bilen, arak satmak bilen, äkerdunjaz ýaýratmaklyk bilen. Haýsy bir fesady kebarasyny jamaada ýaýrasyn, şo fasyklar kim diýýär? Ve yufsidune fil ard mantagada fesat etýärler diýýär. Sen ýagny haýsy bir etýän mamylaň, haýsy bir satýan zadyň, haýsy bir zady ki günäkärçiligi näme etýär? Am etýär jamaada. Bir zat bolýada şo tamana. Bir parça satýa. Hop parçany dar tikinýän-de bar, giň tikinýän-de bar. Hop bu da tagsyr bizde däl. Pyçak satýaň, pyçak bilen manasyň goýun öldürilýär. Hudaý saklasyn bir-birini kowlaşyp ýörenler-de bar, bilýäňmi? Ýa hamana sen şu wagt bara mobaýl bejerýäň, mobaýly gabat ispat edýär, telekä ispat edýärler. Ol bir dojembe zatlar, bilýäňmi? Emma dagadar zatlar bar, şoň zatynyň özi fesatdan üçin manasyň bejerilipdir, bilýäňmi? Äkerdun ýalak, gyjak ýalak, dutar ýalak, gitar ýalak, şoň şetrenç ýalak. Pasur ýalak. Şoňa meňzeş bir zat diýse külli musulmança ýa şu bazi haý ra ýarana iki bar ýa muzikdar. Şulaň hemmesiniň bonýady aňyrsy näme? Şuň aňyrsynda ýehud oty, musulmançylygy nabud etmek üçin gurlan zat. Muzikiň öz bonýadyny goýuş. Hudaý näme diýdi? Ulaýkumul hasirun. Çyn zyýan çekjekler şolar diýdi. Rowan terjime edip bereýin. Fasyklar kim bolup biläňiz biz? Ellezine ol bir adamlary fasyklar şular. Ýankozune döwýärler ahdallahi Allanyň ähdini min ba'di mithaqihi şon gaýymlandan soňra we ýagta'una kesýärler ma ol bir zady ki emerallahu Allah emr edipdi bihi şoňa näme eýýuseleke west edilsin. Allah Tagala west et diýip tabşyran zadyny Allah pygamber juda etjek bolýarlar, sile-i rehmi juda etjek bolýarlar. Haýsy bir zady ki Hudaý tabşyrypdyr, Şony juda etjek bolýarlar. Soram, Ve yufsidune fil ard mantagada fesat etýärler şolar pasyk. Ulaike has şo jemaat humul hasirun. Şolar çyn zyýan çekjekler diýip aýtýar bilýäňmi? Ulaike juda gelipdir, hum juda gelipdir. Iştaren täkiden Hudaý Taala çyn zyýan çekýän adamlar şular diýipdir. Hop. Yzyndan Allah tebarek we taala keýfe diýýär-de, keýfeden jaýy täjjüp diýip aýtdy-da. Näporum? Näporum? Keýfe tekfurune billahi we kuntum emwata fe ahýakum thumma ýumitukum thumma ýuhýikum thumma ileýhi turjaun. Keýfe diýýärler näporum? Jaýy täjjüp. Keýfe tekfurune billah? Siz näporum Alla kufr etýärsiňiz diýýär-de. Ýagny Alla kufr etmeklik meratyby bar-da, biri Hudaýy inkar etýär. Biri bolsa Hudaýy kabul etýän diýýär, pygamberi kabul etmeýän diýýär. Biri bolsa Hudaý bilen pygamberi kabul men diýýär. Ýöne diýýär, Yslamy dogry kabul edenok. Şuň hemmesi näme kufr bolýar bilýäňmi? Kufryň meratyby bar. Bäri başa näme bilýärsiň adamzady günah kebirä mubtala etýär. Şu sen alajaň hokmy näme? Alajaň hokmy kufr. Kufr diýenler näme? Olakan günäkärçilik bilýäňmi? Şu gün bir musulman doganym zeň urup soraýar-da, Ahun aga, biz seň aýtýan zatlaň aýdylýan zatlar däldir diýýär. Ha, sen aýdylýan zatlar däl diýýär. Indi oturan alajaň seni gürrüň boldy. O sen Ahun agam diýip bilen sen mesle ki, Ahun aga öýüne baraňda diýýär, öz öýünde bar diýýär. Näme üçin bilmeýärmi diýýär. Men şu bilenak şo diýýär. Nädip bilenak? Şol şu näde kim boldy? Ol näde kim boldy? Hidaýa duşda. Daha hidaýa bolýar. Ahyrynda hidaýa. Ahyrky jilt şo. Hidaýa diýýärler dört jilt. Bütin türkmen ili arasynda şu türkmen ahunçylygymyzda ki biz-de şu mantagda okydykda, şeýdemi? Biziň okaýan hüjrämizdeki Ejmagyn Hanefi Sadyň hüjresi bolsun, şonda dört jilt hidaýat okyldy. Emma bütin türkmen saýky gadym tertip bar, Buhara şerif diýip bar ahim töwerege çykman töwerege Wahhabi diýip ýatyrlar. Şolar şu hidaýat dört jilt biziň Hanefi mezhebiň fykyndan okaýarsylar birini okaýarlar. Näme diýen boldy Feyzullah? Okaýarsylar birini okaýarlar. Galanlar näme? Allahumma salli ala Muhammed galýar şo arasynda. Ohm sen wagty ikä gelipdiň dördüni okyp dursuň da indi. Şoň üçinem bir zat aýdaňda görseň mana hem sen başga bir kitap okyp gelen ýalak baba. Şular okymapdyrda nagadan biz näme diýdi. Meşkat şerifike Meşkat şerif bar iki jilt 600 sefä golaý. Şu 600 sefä golaý bar ahim awwalky jildi nä bar ahim bir ussat ders berdi ikilenji jildinde bir ussat ders berdi. Ikisinde ne bar jüdägene üç söz imtihan aldylar. Oşoň şoň içinde nagadan ha gürrüň bar. Nagadan ha gürrüň bar. Türkmenistanda okylsa umumy suratynda 100 seffe. 110 seffe, 140 seffe. Galan näme? Galan şo durşan galýar. Täze onda bar ahim bir açyklap okylanak ki, bize awwalky jilde okylanda şu dört mezhebiň üstünde gürrüň edip, Hanefi mezhebiň delili şu çon, ony ýazan Şafii ha. Meşkat Şerifi ýazan Şafii mezhepden öz mezhebiniň delilini getiripdir-da. Bu taýda Hanefi mezhep ki biz bolaýly, şo taýda Hanefi mezhep ýekan-ýekan sabyt edip gaýtýarlar. Şu delil, şu delil, şu delil diýip bilýän. Ondan şo taýda sen aýtýan gepiň manysyny görseň başga bir myrryhdan gelen ýaly sen bilen gewini. Ýok babajan. Okylmapdyr-da nagadar biz näme diýdi. Okylsa-da aýdylmapdyr-da. Biz näme diýdi. Içi görjek bolan kökedeýin. Şo da şo jozwejik bar 18 ýyl mundan ozal ýazylan jozwe. Şo zamanda aýdypdyrlar. Aýada bir barmaly. Aýat üçüne izafa günäkärçilik. Şu türkmen ilana pişirilip duran aýy, kyrky, ýüzi ýyly Ke şoňa diýseň palany gel men garyplara berýän berenak haram diýipdir. 18 ýyl mundan aýdypdyr şony. Nep serşynas ahun aýdypdyr türkmen sährada. Emma soram şu özleri iýip berdi. Hüjre boýunça iýip berdi. Näme diýip? Ýagşy niýetler ýuwaş ýuwaş diýipdirler bilýäňmi? Ýuwaş ýuwaş aýtjak diýipdirler. Hedaýat kimiň elinde? Hedaýat biziň elimizde. Wagtyka senden soralypdyr sen dogrusyny aýtda. Şu bir adam ikisi sakgal goýanak sen bir akynam sen ne sakgal goýaň bu dogry däl bu tertip däl. Emma wagty ki bir senden sorap du bally şi sakgala tyg urmak näme sen dost dogrusyny aýtmasaň sen şerigat batyryp duň da. Bu taýda bolmar ahymy şeý dämi. O zaman Allah Teala näme diýýär? Keyfe tekfurune billah. Siz näme bolup Allah küfr etýärsiňiz we kuntum halinki siz emwaten öldüňiz diýýär. Ibn Mesud radıyallahu anhuň kıraatynda, çünki Kuran 7 kıraat bilen inipdir. Ýagny parh etmeýär manany. We kuntum turaba diýipdir o da. Oň Kuranynda we kuntum turaba gelipdir diýýär. Sanki gumduňyz diýýär. Biz ol gummuşdyk. Biz ol gara ýeriň içinde. Şu wagt eneleň, atalaň wujudyndan döreýän nutfeler nirden döreýär? Iýen zatlaryndan döreýär. Iýen zatlar nirden döreýär? Ýerden döreýär da. Şondan iýmeseň döreýärmi? Döremeýär. Biz onda biz gummuşdyk. Biz ol ölüp ýatan zatmyşdyk, soram fe ahýakum pes Allah sizi direltdi, soňra ondan soňra ýene ýene ýumitukum öldürjek ýamaşlardan. Şoňa şek barmy? Soňra ýuhyikum ýamaşdan ýene-de Hudaý sizi direltjek diýipdir. Soňra ondan soňra ileýhi turjaun. Şol Allah Tagaladan gaýry sizi öwrüp eltersiňiz diýýär. Ne yaparım şo? Keyfe tekfurune billah. Siz ne Allah kufr etýärsiňiz? Haliki hemme nygmatyň şondan da. Baba şo zat däl, o-da Hudaý Tagala ştada ölmeklik, direlmeklik aýdypdyrlar. Seň çaýyň meň elimde diýmäpdir Hudaý Tagala, suwuň meň elimde diýmäpdir sada, ýagynyň meň elimde diýmäpdir. Bilýäňmi? Gijäň meň. Ýok, babajan. Haýatyň gürrüňi, zendegi. Şu wagt sen bir adam bolsa sen daşarda çyksaň seni öldürjek diýip dursa, sen başga nygmatlar ýadyňa düşýärmi şu zendegi bar arada. Zendegiň şoň elinde, galmyň bolup dur şoň elinde. Keýfe tekfurune billah jaýy täjjüp şi, keýfe tekfurun, näpom siz küfr etýärsiňiz, inkar etýärsiňiz billahi Allah Tagalaga, we kuntum halinki siz emwaten öldüňiz, fe ahýakum pes Allah sizi direltdi, summe ýumitukum inäleki meni öldürjek, Summe ýuhýikum ýamaşa ýene direltjek, summe ondan soňram ileýhi şo Alladan ýaňa turjaun eltinersiňiz diýýär. Bize gezek gaty kiçjekkä ki biz. Ýöne äkitjekde biz ýöne. Halasaň halamaň turjaun alyp gitjekde bilýäňmi? Indi bir adam indi o dünýä direlmeli, ony görmejek, görmedik adam biz göremzok-da. Hudaý Taala bizi her günde öldürip dur, direldip dur ýöne. Biz her gün ölüp direlýäs. Allahu Allah ol zaty ki, ýeteweffel enfus janlar alýar, haçan, hine mewtiha öljek wagtynda, welleti lem temut ölmedik adamyň-da janyny alýar haçan, fi menamiha ukusynda diýýär Hudaý Tagala. Sen uklaýaň janyň çykýar şo. Ruhuň gitýär gezmäne. Alem berzahda bolsaň ölüleri görmäň bar. Aýendadan bäri hem Lowhul Mahfuzdan bir zatlar görmäň bar. Feýumsikulleti kaza aleýhel mewt. Ýataňda Allah jan alýar diýipdir. Näme diýýär? Feýumsiku saklaýar diýýär Hudaý Tagala. Kimi? Ol adamy ki ýatyka wagty dolupdyr, saklaýar, ruhuny diki ibermeýär Hudaý Tagala. We ýursilul uhra ila ajelin musamma. Ol adamy ki ýatyhy wagt dolmapdyr, Hudaý ýene iberýär diýýär, belli wagta çenli. Biz her gün ölüp durus diýlip durýar. Her günde ölýäs diýilýär. Tomaşadyr-a, gözümiz öwrenişipdir bilýäňmi? Ýedi sagat, sekiz sagat, on sagat ýatyň, hiç zatdan habaryň ýok. Ýöne turýaň, gülüp otyň, aglap otyň, gaýgy edip otyň. Her günde ölüp dirilip dur. Keýfe tekfurune billah, näpurun siz Allaha küfr etýärsiňiz? We kuntum emwata halinki siz öldüňiz, fe ahýakum, pes Allah ta sizi direltdi. Summe ýumitukum inälekem soňram ýene-de sizi öldürjek. Summe ondan soňram ýuhýikum ýene direltjek. Summe ileýhi turja'un. Inälikem şol Allahdan ýaňasy ýamaşadan öwrüp eltiljek diýýär bilýäňmi. Ahyryn aýy Kuran näme? Ahyryn aýy Kuran ki bir rowaýata görä soran dige Kuran inmäpdir Allah Taala şundan gorkuzýar. Wettaku ýewmen turja'una fihi ilallah. Ol bir günden gorkuň ki siz Allah Taaladan garşy öwrüp eltinersiňiz diýýär. Şu Hudaý keşi ýedi gat asman, ýedi gat ýer binahaýat jahanda gatdy. Şoňa bir gün hajy görmeli ýaly biz bilýäňmi? Şoňa bir gün sataşmaly. Şo güni gaýgy etmeli. Hop we ze Allah ýene öz märifi etýär ştada. Huwellezî Huwellezî halaka lekum ma fil ardy jemî'a summa istewâ ile's-semâi fesewwâhunne seb'a semâwât we huwe bikulli şeý'in alîm. Adamda dildadegi bar-da bilýäňmi? Adam birine ýürek berýär. Ahun bolsun, molla bolsun, zenan bolsun, dost bolsun, Hulasa werzişkar bolsun, adam birine ýürek berýär-de. Ýürek bermeklige näme sebäp? Şonda bir gawulyklary görýäň. Şonda bir lyýagatlary görýäň, şaýystegileri görýäň, berimli görýäň, edepli görýäň. We şu zatlaryň hemmesi kimde bar? Owal-ahyr Halyk Allatagala-da. Ýöne hemme nygmatyň eýesi şo. Nagadar Hudaý Tagala bu dildada bolmaly. Seň her lähze nygmatyň kimden? Allatagaladan. Huwellezî huwe u. U bolýar. Huwe ýagny u. Ellezî ankesike bolýar. Hä? Halaka lekum, ýaratdy siz üçin, mä fil ardy jemi'a, ýerde her näme bolsa ynsan üçin ýaradypdyr-da. Hemmesi ynsan üçin. Siňek bar-a siňek. Siňek bolmasa ýeriň ýüzi külem porsuýýar diýýär sen. Mämur şolar. Bir däne paçakda gaçasa bar ahym, dohuryp gelýärler. Gurban bolan şol derýaň ortasynda-da şular bar diýýär, Garagyryň çölünde-de bar şular. Garagyryň çölünde men gördüm indi. Niräk barsaň şo siňekler bar. Mämur agaçlar. Ýeriň ýüzünde porsuýmaly däden. Ony bit görýäň, büre görýäň, çybyn görýäň, zahyran şeýdip ýatyranda ýok muňa diýýäň-a. Şoň özi bir geň zat diýeli. Ýa men bir zat tejribe etdim, wallahy alem, şu siňek bar, adama namaz wagty beter hemle etýär. Şu namaz öýle bar, öýlände ýatyrsaň, şu namaz wagty bolanda dogruja burnuňa girjek bolup başlar. Siz tejribe etip gördüňizmi şony? Bir dykgat etseň ol şu siňek bar, şu namaz wagty gaty hemle etýär adama. Men heýran galdym, bu ne etýär diýip. Hemme kimden çyn, bizden çyn. Ondan soňra Ýeri ki ýaradypdyr, ýerde näme bolsa biz üçin, soň ondan soňra istewa iles-sema. Allah asmandan ýaňy kast etdi diýýär. Owal hiç zat ýokmuşdyr. Fesewwahunne barabar etdi, asmany seb'a semawat, ýedi asman diýýär. Ýedi asman bolupdyr. We huwe şu Allah Taala bi kulli şeýin alim. Her bir zada näme? Agah diýýär. Huwellezî Allah şol zaty ki. Halaka lekum ýaratdy siz üçin ma fil ardy ol bir zady ki ýerde hemmesini jemi'an bar ýoguny biz üçin ýaradypdyr. Summa ondan soňra istewa kast etdi iles-semai asmandan ýaňa fesewwahunna barabar etdi asmany seb'a semawat ýedi gat we huwe bikulli şeýin alim halinki Allah Taala we şu Allah tebarek we taala her bir zada agah diýýär bilýäňmi. Şu wagt ilmi taýdan-da şu wagt şuny näme edipdirler? Keşf edipdirler bilýäňmi. Näme eken sen Malahym sureýi Toba barsaň 31-nji aýatynda şol Big Bang diýýärler-a bula. Bir infijar bolupdyr-da bir wagtda sureýi Tobede. Şeýlemi? Ýalňyşdym. Haýsy surada? Enbiýada. Hawa. Enbiýada. Näme hem geldi. 30-njy aýat. Bir göräýin. 30-njy aýat. Big Bang diýip bir infijar jahani bolupdyr. Bir wagt we de Hudaý Tagalaň her bir ýaradany akyldan göňde. Her bir zady ki Hudaý Tagala ýaradypdyr, akyl şo tada näjije bolýar diýip hakykatyny aňlap bilmeýär. Hamana şu wagt we eneden Aýbaş gaýtýar. Aýbaşy bärki wagt, aýbaş wagty gidip şyn-manahyň azbaşa salypdyrlar, hiç hasiýeti ýok diýýär. Hapa gan, nejis gan. Emma şo hapa gan wagtyky oglanjyk galýarmy? Hawa. Şo jan hapa ganyňky zahyren bihasiýetdi, enäň özüne bir dertdi, şony Hudaý Tagala oglanjyga iýmit etdi. Akyldan gözde dälmiş. Hapa zadyky hapa, hiç zat zahyren bir hesiýeti ýok. Allah Tagala şony ynsana kuwwat edipdir. Aslynda kül wujudyny şondan dogrulapdyr. Şoň oglan galandan soram aýbaş gaýtmaýar. Näme üçin? Şo oglanjyga derman şo diýip. Allah Tagala her bir ýaradan akyldan goýanda. Ýöne biziň gözümiz öwrenişipdir şoňa, bilýäňmi? Biziň gözümiz öwrenişip, şu zaman şu agaçdan miwe çykýar şundan şu agaç. Şundan miwe çykmaly, injir şundan çykmaly, beh şundan çykmaly, miwe şundan çykmaly. O gözüň öwrenişipdir da bilýäňmi? Ýok hem şu akyldan beter bir göňde bir zat. Ýa sen şu asman düňderilip dur, etek gaýdanak. Elim bize towjih etdirdi bana, jazibe diýipdir, bir zat diýipdir. Towjih da ýani. Ony gidip gören zat ýok hiç. Allah bile geljekde de şaýat asman başga bir zat bolup çyksyn. Belli däl ýani. Belli däl aslynda. Hudaý Tagalaň her bir ýaradany akyldan göňde. Onsoň şu taýdan Allah teberek we taala şu taýda ýaňky otuzynjy aýatda şol enfejary jahany barda bir wagt göçüpdir diýýär. Hop özi şu göçüp abady bolmaklygyň özi akyldan göňde-de. Ýa, şu wagt bir zat göçsün, lätdik göçsün, bomb göçsün, maşyn göçsün, motor göçsün, bir zat göçsün, ýa abady bolsun-da. Hamana birden hiç ýaşap göçsün, gapdalynda birden bag bejerilsin. Bolarmy şeýle bir zat? Bir däne olakan tanker bar gäziňki, göçsün bir obany dargadyp ýatyr, soňra gapdalynda iki däne oba bejerilsin. He? Bu binazmiden nazm be Ha berekella. Hiç boljak zat däl bilýäň. Emma Hudaý Tagalaň ony eden işiň o-da binazmi iki jahan külüň infijar bolupdyr, şol otlamaklyk bilen bejerilipdir akyldan görende. Hudaý Tagala näme diýýär otuzynjy aýat sureýe Enbiýada, Ewelem ýarellezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennes-semawati wal-arda käneta ratqa bişek asman we ýer asmanlar we ýer käneta ratqa ýabşygyldy diýýär Hudaý Tagala. Fefeteknahuma bize Allah ýardyk şony diýýär. Kim ýarypdyr şony? Şo ýarany Allah jelle jelaluhu. O näporumka? Näporumlyk ýok. Näjirka? Näjirligi-de ýok. Hudaý Tagala näporumka? Biz bilip başarmaýarys ony. Hudaý Tagala bu zatlardan göňde. Sen gudratyna pikir edende aňňalyp doňa. Näparam bir zat göçüp dursaň abat bolupdyr. Boljak zam şeýle bir zat, akyl bolmajak diýýär. Hudaý Tagalaň özi zaty näparam bolmaly, akyldan, pikirden, wehimden, gümandan, hemme zatdan näme? Göňde ýaly. Otam şo biziň Hudaýymyz, hemme nygmatymyz musulman doganymyz şondan, otam şoňa çyndan şakir bolmaly. Çyndan şoňa bar bende bolmaklygy alada etmeli. Ýalňyşmaýan-a ýok, ýalňyşan ýerimizde ýa Alla bagyşla meni diýip barahym ýalbaryp durmaly. Elbetde biziň öz türkmen idaramyzda nagadar-ha zatlar bilinmeýän edilýär. Bilse etjek kän ýöne. Bilip etmeýän ýerinde bar ki, bilýäňmi? Aý etjek kän diýip durma. Emma bilse etjek kän ýöne elhamdülillah wal minne. Bilinmeýär kän bilýäňmi? Bilse hamana şu öten agşam öňki agşamda ýaňky şenbe güni laýwda-da bilýäňmi? Ýolma halýana zeň urup durlar. Aga men şi baja biz diýip palança baja biz oturyşýas diýip. Wahan ahu şu günem diýýär-de. Hany şu gürrüň dogry Kuranda gerekdi. Mährem namähremiň gürrüňi Kuranda gerekdi. Şu pahyr bilse etjek ýa şony. Ahun aga meň ýüregim dogry diýip dur da. Ony Hudaý Teala Kuranda 53-nji aýat Sure Ahzabda zalikum atharu li kulubikum diýipdir Hudaý Teala. Şu mährem namährem raýat etmek, heleý erkegiň arasynda perde bolmaklyk, heleý juda erkek juda oturmaklyk atharu li kulubikum siz erkekleriň ýüreklerini şu arassa. rak we zenanlaryň we kulubihinne zenanlaryň ýüreginde şu arassarak diýipdir. Hudaý Taala ýaradan näme diýipdir bilýäňmi? Ýaradan şeý diýip aýtýar-da bilýäňmi? Ýaradan diýipdir ki, şu ýüreklerinde şu gawy diýýär. Ýüregi ýaradan şeý diýipdir. Ýa zenanlar gelýär mährem namährem raýat etmäni barahym rahatça pisar hala dogtar hala akgajan wakgajan salam salam diýişip durlar-a. Hudaý Taala näme diýýär? Fela tahzagna bil kawl diýýär. Eý zenanlar, Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, namährem bilen mulaýym kepleşmäň diýipdir. O näme diýip? Feyetme'allezî fî kalbihi merez. Oň ýüreginde mejlislik bar adam temäkim bolar diýýär. Weswese bolar diýipdir Hudaý. Şu gadar aýdypdyr-da, mundan öňde näme diýmeli bilýäňmi? Mundan öňde näme diýmeli? Ýene göze küllen biz eger şeriatyň ahkamatyny, şuny aýdyp gürrüňi tökedeýin. Biz eger şeriatyň ahkamatyny şu forma düşünsek, ki aga şu aýdylyp duran zat biziň peýdamyz. Bizi gorymadan şem edipdirler şuny. Bilýäňmi? Biziň hefazatymyz şy. Meň hanabadamyň hefazaty şy aga. Meň dünýämiň hefazaty şundan şeý diýip düşünseň, amal etmeklik şoňa aňsat. Onda otagylaň biri bilen gürleşip olamyzda, Otam ol näme namährem gözlemek şerigatda dogry däl diýýär-de. Näme gözlemek dogry däl diýýär. Men belleje bir zat, gözleseň diýdim, höwes etýän diýdim. Höwes etýän, höwesiňe ýetip bilmeýän, içiň ýanyp galany özüň bolýan diýdim. Onuň üçin gözläp içiň ýanyp galany gowumy? Özüň dagaýaň şerden. Ýa ýok, gözlemeýäň, nebsiňe buýurýaň, rahatjak ýaşaýaň-da. Şerigat eke gelipdir saňa öňden namährem geleninde gözleme diýipdir. Şon Hudaý Taala ynsan nebsinde we telezzul a'ýun jennetiň bir nygmaty näme? Gözle lezzet alýar diýýär-de. Göz lezzet alýar. Gözüň lezzet alýan zady bar. Az jümle näme zenana? Zenana ýörüp barýar, erkek adam şondan lezzet alýar. Näme diýýäň şoňa? Lezzet almaýarmy erkek adam? Kim adam şony inkar edip başarar, heý? Bir adam inkar edip başararmy şony? Bir erkek eger bar zenany ýörüp barýarka, onda beden namaýanyň ugrunda bilýäň, şo bedeni belli bolup barýarka şondan erkek adam lezzet almaýar diýse, şol adam erkekliginiň üstünden gürrüň bar onuň. Oňa baglap, barlap görme bolýar, şu erkekligi barmy ýa ýokmy diýip, bilýäň. Başga bir gürrüň bolmaly onda. Boljak zat däl-de. We telezzul a'ýun, jennetiň bir nygmaty näme? Şo hur gyzly oýun çykaran zat edende adam keýp edip gözlejek şony. Şu dünýede-de şoparym, ozam şerigat eke gelipdir, şuny bara hem haram edipdir, aga, seň namysyň barýa, başga bir şondan lezzet almaklyga awala men haýedin, şuňa namys etmeli. Bezaf edin, aga, sen bir adamyň bara hem ýüregine göz tusaklap dursuň-da, halaf ynsanyýet dälmi şi? Bihejabi betterin ynsanyýetiň bara hem mesaly şi. Näme diýip, şony sen hejaby kesen raýat etmän durduň, sen iki endamnama köýnek bilen gezip ýörsiň jamada, nahaýat ynsany ýerde urmakçy. Näme diýip, şony sen jawan oglan iki öýlenmän gezip ýörle, şo seň namysyňy görüp bilanisbet hewes etýärle. Oň gije düýşünde gündiz huşunda dargap barýar külle. Emma jama salym bolsa näme? Ody puşeş kamyl bolsa, şo çadyr ýüzi göz örtügi şeýle gözleýär da, gözleýär hotpygat mahar bolýar. Zat ýok gözlemäne. Bu gap-gara duran zat görýär, başy hiç zat görenok. Gözi hotbugat mahar bolýar özi. Nagat adam rahat ýaşajak bolýar. Ozal şo taýdan sözümiň gysgasy, şerigat diýip gelen zat musulmandan bizi biziň hefazatymyz şi. Şu atamanyň özi tar zerarhaý teraşiden riş. Pygamber sünnet dursun fakat birçe serç et diýen şuny. Gözi kafirler näme ýazypdyrlar. Şu Bethowen iki Bethowen ne okaýarlar olarda höwre nerm aram gözi şoň ahyry näme diýipdirler. Aslynda şi muzik dallaw, muzik sazlaň köpüsi däli bolupdyr diýe. Köpüsi däli bolup durýar. Bir zerer gurda gör, tar zerarhaý taraşidene riş, zerarhaý musigy sen gurda gör. O-da kafirler näme diýerler? Kuranyň gürrüň dursun indi, musulmançylygyň gürrüň dursun heý. Ha, näme diýerler? Biz yslam gelipdi biziň dünýä ahyretimizi abat etmek üçin. Allah hemmämize towfik bersin. İnşallah jildi taşyp alyp gideris. Hem-de bir däne kelasda başladyk. Erte akşam inşallah evvelki gijesi bende Türkmende Hemmeňize talyba men SMS-iňize häkisine saldym. Zenanalara ýassy namaz bir sagat ýassy namaz soramda, ýassydan üçe şärik barmaly. Mekan belli edilýär. Osom ýassa gitýäs metjide urup gelýäs. Bir sagat 45 daga tälim tälim bolýar. Sonra her kim öz öýüne gaýtýar. Şo hepdede bir gün Allah nesip etdiginden seferi bir zat düşmese inşallah şo dowam tapar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.